Sungat diýmek näme? Bilýärmisiňiz? Ele alýalarda ýiti keseri, lokga daşyň ähli artyk bölegin ýonup döredýäler ajap eseri. Artykmaçlyk duşmanydyr sungatyň, tygşytly bolany beýikdir nama. Men pikirimi bir söz bilen aýdýakam, o ýerde üç sözüň geregi näme? Tälim almaň dagdan inen sillerden, Tälim alyň Wolgalardan, Nillerden. Kemlik adamyny bezänok welin, Artykmajam boljak bolmaň illerden. Gyz öňünde artyk söze daýanma, Söýgä söz gerek däl, gerekdir ynam. Söýme Watanyňy gursagyňa urup, Eneňi söýşüň dek söýüber onam. Sungat diýmek näme? Bilýärmisiňiz? Bu sowala sada jogap bermeli. Biz herimiz özümiziň zergärimiz. Mydam özümizi ýonup ýörmeli. Topragym, seniň duzuň iýdim, nanyňy iýdim, galplygam etmedim Hudaýa şükür. Käte göge galdym, kä gökden indim, emma hiç ýitmedim Hudaýa şükür. Ilkinji sözümi senden başladym, duzuňy syladym, ýalan ýazmadym. Diňe seniň gyşyň bilen gyşladym, diňe seniň ýazyň bilen ýazladym. Ýitirenimi seň goýnuňda ýitirdim. Ynamam seň goýnuňda tapdym men. Sen bolaňsoň dünýä akyl ýetirdim, onuň ähli peslik şatlygy bilen. Hol gaýaň eteginde oturan bagyň deňesinden tabytly geçdim. Ýene bir gün gökden sowulyp duman, şo bagyň düýbünde al şerap içdim. Nirä gitsem meniň bilen bolduň sen. Sen seretseň onki süňňüm ekeni. Çalyşman daş ýurduň gülleri bilen aýakda yz goýan seniň tikeniň. Minnetdarlyk sözi sada bolarmyş. Ýollaryň ak bolsun, uzaga gitsin. Baky uka batsam bir gazaply gyş. Seň goýnuňda ýatmak miýesser etsin. Daglar. Dünýämiziň örki, gögüň diregi, Bardyr tomaşaly saparyň daglar. Bu gün saňa örkläp däli ýüregi, Senden uly kuwwat taparyn daglar. Etegiňde iller mekan tutdular, At çapyp, ýaý çekip, peýkam atdylar. Söýüşdiler, uruşdylar, ötdüler, Menem seni söýüp öterin daglar. Men-men diýip daga köňül bagladym, Seni görüp kiçiligime agladym. Boýumy boýuňa deňän halatym, Toba edip öňüňde çökerin daglar. Niçe danalaryň sözün eşitdiň, Betpälleri öz päline duş etdiň, Bu gün gelip meň ýakamdan tutduň, Saňa näme diýip öterin daglar? Syn et ummanlaryň gözel görküne, Beýik binalaryň synmaz Ýamanlygymy goý özümiň erkime, Ýagşylygymy weli aparyn daglar. Artyk hereketler ýeňles gylyklar. Artyk hereketler ýeňles gylyklar Ýaşlyga kadadyr näzdir kereşme. Ýuwaş-ýuwaş sen olardan saýlanyp, Durlanyp barýarsyň misli bir çeşme. Sen kimin gözele duş gelen ýigit Şowsuzlyga, gussa ownuk zat diýer. Seniň gözden gaçan şadyýan ýaşyň Almaň ýaňagynda uka batan der. Seniň söýgiň äpet daragyt deýin Ýüregime kökün çuňňur urupdyr. Birdem gama batyp egilse başyň, Kökler ýüregime yza berip dur. Bu gün garylsam-da mele topraga. Sowurman söýgiňi tupana ýele. Seniň söýgiň hiç guramaz kökleri ýaýrar bi zemine ýüregim bile. Ýene howa garalyp ýagyş çisňäp başlady. Ýene howa garalyp ýagyş çisňäp başlady. Leýli saçlar eda bilen saçlaryn çeşledi. Beýle pikir etmändim men bu golaýda, bu çakda, Birden agyr oýa batdym ölüm hakda, sen hakda. Oýa batdym, ýoklugymda öňküsi deý ýagar ýagyş, Gunçalaň agzyn açar, aýnamyza çeker nagyş. Dag tarapdan taýyp geler ýaşyl şemal, näzik şemal. Niçik oýa batarsyň sen meniň ýoklugym. Geldi şonda göz öňümde bir perişan halyň seniň. Edil şu günki howa ýaly, syýa ýaly şalyň seniň. Hesretiň gara deňzinde gark bolup ýörüşiň seniň. Mensiz galan bu dünýäni dowzah deý görüşiň seniň. Diýdim şonda öz-özüme. Eý, ýok zatlaň pikirin eden, heý ýary şu halda taşlap gidip bormy bi dünýeden? Gözleg. Durmuş misli gözýetim, gözýetimiň çägi ýok. Men elmydam gözledim, gözlemegimiň çägi ýok. Näçe ýol bar, ýodalar beýiklik bar, çuňluk bar. Emma ýürek odalar, seniň, seniň nämäň? Çagyr meni gözýetim, agyr işe baş goşdum, Öz ýodamy gözledim, öz ýodamdan daş düşdüm. Döwýänleri söýmeýän göripler has beter, Diýýäler, seň gözleýän ýoluň nirde ahbeti? Kyn pursatda kimde-kim parhsyz goja, gözelmi, Undup özge zady, alsa ele gazalmy, Begenjini sözlese, gynanjyny sözlese, Goşgyň bilen gürleşip dertdeşini gözlese. Özi üçin bir ýerde ýatman uzak gijeler, Bilse galýanmy derde, ylham joşar, güýç alar. Derde goýup igeläp görüpleriň toparyn, Kyn gününde adamy men gözlärin, taparyn. Diňlär meni şäherler, diňlär meni obalar, Ine meniň çuňlugym, şu bolar.